bir topor provokatorlar var. Size yol vermeýänini böwet edip saklap otyr. Biz aktiv hereket etip başlasak dewlet edýändi. Tanqid etmäge başlaýar. Eger de siz hakykatdan hem etşek bolsaňyz oňa sizin hakynyňyza metanat, bilimiňize metanat, sizde düşünje de ýok. Hiç şaşıramaň gormarsyňyz o işi. Utanmaýanmy sen? Ýurdun içinde men ýanja wurşup jeňden çykan men. Nämeden sen çıkıpsın? Sen hökümetiň emläni orlap sen o taýda oturdun. Halk üçin garşy çykmadın. A sen kime o? Sen kime öýüdün? Men Hıdyrov Kakybrat, Türkmenistanyň halk hereketiniň Türkmenistan demokratik saýlawynyň gurnanlarynyň biri. Görene beýtirip wagır edip ýörmeler. Yüzün vursun sen. Adamlar bu zatlary üns bermäli, halk hereketi öňe. Period. Kakamrat Hıdyrov. Sağ olun.